97-nji jelese Tefsir Kurandan we 14-nji jelese Sure Aly Imrandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Jelesäň başynda bir näçe tabşyryk zadym bar. Inşallah derse bararys. Umum gürrüňleri yzarlaýan ýa siz ýalak gelip gulak asýan musulman doganlarymdan tagazam şu ki, azyndan az şu gürrüňlerimiziň içinden bir-ä şi tefsiri Kurany yzarlaň, bir-de Siret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yzarlaň, bir-de fykh muýesser bar. Şu zada dehretiň gürrüňi, zadyň gürrüňi. Şo bir zady ele getirmeklik-de zähmetli. Ele getirenden soram, ele getiren zadyny saklamaklyk-da ondan-da käräk zähmetli. Şo şu türkmen iliniň arasynda hak haýsy, nahak haýsy, haky biljek bolsaň, özüne görä zähmetli zat. Emma haky bilenden soram şu haka durjak bolsaň, şoňa zol alada edip durmaly. Otam şu wagt şu ýanky Telegramda şu meň özüm 6 tane kanalym bar. Biri mahsus video, fakat film goýulýar onda. Başga zat goýulmaýar. Goýarsa şu duşenbe gün, penşenbe gün jelese bar diýip ýazgy bolmasa galan şu durşy näme? Video. Bärdeki kanaly umumyz bar, onda-da ki ýazgy da goýulýar, bozgy da goýulýar, ses de goýulýar, muhtelif zatlar bar şunda. Emma ondan başga mahsus 4 tane kanal bar, fakat ses. Başga hiç zat ýok. Biri şu Kuranyň tefsiri. Hem başyndan, alhamdan bäri ta şu 97 hemme şu tada 97 de bar şoň. Bir de Peygamber Aleyhisselam sirati. O da şu awwaldan aýratyn bir kanal bi. O da şonda bar. Bir de fykh müýesser bar. Şimdi dehret ne yaparım kılmalı, dehretin ne yapıyor, teyemmümün tertibi nece, guslun tertibi nece. Ne kadar mesailler var şeriatta bilmeli. O da 115 jelese jüdegane bir kanal Telegramda. Başta da Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın ýaşaýşynyň dessany ki şol Sure Ýusufdan aýdyp berdim. O da Telegramda bar diňe ses 38 jelese. Otam şi alty däneden eger şi öz iman kuwwatymyz jaýynda durmaly bolsa, ahlak taýdan biz peselmejek bolsak, diýanat ugurda öwrenmekligimiz artmaly bolsa, hasam has şu üç zat beter gerek. Kuranyň tefsiri, Pygamber Aleyhisselamyň syraty, bir de şu ýanky fykh müýesser. Galan gürrüňlerde gulasyň kän peýda bolar, ýöne şu üç zady hasam has yzarlamaklyk gerek ýaly. Onda biziň şu öz jeleselemiziň bereketinden, şu biziň şu mejmuamyzyň gürrüňlerinden, şunu umuman Kurandan aýdylýar, hadysdan aýdylýar, Hanefi mezhepden aýdylýar. Otam biziň gürrüňlerimiz bir 6 aýlap aw yzarlan oglan bir form bir duýgy eýesi bolýar şu özi. Bir düşmege diýe, fehmege diýe, bir bineşiň bir oýlanmaklygyň eýesi bolýar otam bir. Otam şu oýlanmaklygyň eýesi bolanda habardar bolmaly ortada näme bilýäňmi? Gurur gelamasyn. Tekabbur gelse gelan bolda sen indi entek bitek ganymat men ahun diýip duran adam sen ýeňýäň otada. Sen nirden aýtýaň diýmäni öwrenipdir oňa. Ha, Hanefi mezhepde nirde bar diýmäni öwrenipdirsiň. Bir zat bolsa özünden tefsir etme diýmäni öwrenipdirsiň. Ahun aňa nirde aýtýan diýmäni öwrenipdirsiň. O da köplenç bulada gözüň ödenen köpüsi jübüsinden aýtýar. Oň sen görende beri ýygrylyp gaçýar olar. Gardaş gelýär o buda diýip. O şol ýalakda habardar bolmaly ki, Hudaý saklasyn tekepbür alamaýdy. Şol adam duýgusy, düşümi, pikiri başga adamlardan parhlyrak bolanda tekepbür geljek bolýar saňa. Kitap şol okaýan adam, okamaýan adamdan kän fark edýär-de. Kuran düşünýän adam, Kuran düşünmeýän adamdan kän fark edýär. Otam şu taýda şoňa habardar bolmaly ki, tekepbür orta bar ahim gelamasyn ýaly. Nagat oglanlar var, şoňa oglanlar biziň aramyzda, şu biziň mejmuamyza gelýärler. Om 6 aý, 1 aý, 1 ýyl, 2 ýyl, 3 ýyl gatnaşypdyr da, nakgaý, om bir forum doýýar ha olar özleri. Özüne bir bir makama ýeten ýalak bolýarlar. Düýnüň günde şolaň biri deň urdy, awal kän gelip beren oglanlaň biri ha. Indi arasy üzüldi. Näme üçin her bir zat bol dursun indi. O düýn gün telefon uranda maňa näme diýýär bilýäňmi? Araň üzeňde üýtgeýäniň aýtjak goýanda. Ahun näme sen düşünmeýäň diýdi ha maňa. Men töwremeden bir derejä barypdyrsyň diýdim men. Men diýdim, sen diýdim, ahun bolup, hafyzy Kuran bolup gürrüň beremde tarap mukalyma sen düşünmeýäň diýip aýdamak, düşündirip bildim men diýende men şo men kemçiligi özüme nisbet bermeli, ol açyk ahun näme sen düşünmeýäň diýip dur ha. Men barmaly ýerine barypdyrsyň gardaş sen diýdim men. Şeýtýä bilýäňmi? Araň üzeňde ha? Biziň jeleselerimize gelip araň üzeňde ol özünde bir zat bolanmyka diýýär-de. O muňa bir wagt men bir gürrüň aýtdym, şo gürrüňi agzap, aý ahun nädeme barmaly ýerine barmapdyr diýdim diýýär. Men oňa diýdim-de, bir wagt şu alyp barýan diýanat ugrumyzda bilmeýän gybat etýänler bar, töhmet etýänler bar. Olar meň tarapymdan maaf. Emma bilip etýänler bar, lap bilýänler-ha hak nämeligini. Şolaryň hakynda men güne bäş wagt betdoga atýan diýipdirin maňa bir wagt. Şeýle özde. Güne bäş wagt haýyr dogam bar, güne bäş wagt betdogam bar şu wagt. Hatda şu soňky gürrüňlerden soňram bar agy. Haýyr dogama näme bilmeýän etýänler bar, gybat, töhmet. Maaf meň tarapymdan. Bilip etýänler akyl geçemak. Indi o näme diýipdir bilýäňmi? Ahun näde? Sen şo maňa aýtdyň diýip, barmaly ýerine barmapdyr ahun näme diýip, sen betdoga etýäň diýip. Pygamber betdoga etmäpdir kim diýip. Men gözüňe döneýin, beter gözüňe döneýin sen diýdim. Näçelisi gelipdir, gürrüňde oturypdyr, aňsy da düşünen ýalak. Men Pygamber aleyhisselam betdoga eden ýer näçe ýer bar? Bir aýlap yzyn-yzyn Pygamber aleyhisselam ertir namazda betdoga eden ýeri bar. Dogry Taifde şoparym kawlanypdyr, zat edipdir, wurlupdyr, horlanypdyr. Şo otada ki güýç ýok-da pygamberde, ýogsam pygambere garşy durjak başarsa. Emma wagty ki Taifi basyp alýar soram, Pygamber aleyhissalatu vesselam hem olar ýene iman dawat beripdir. Kabul etmediler, 40 günläp depeden daş ýagdyrdy diýip Pygamber aleyhissalam. Ondan sen habaryň ýok kim sen diýdim. Ama çak bolýany maşyany şu zatlardan gaty gören çekmeli. Ýani bir duýga gelende hemme zady bilýänmika diýip geçen jelsede men aňa tekepburiň hakynda gürrüň berdim. Şu-da tekepburiň gürrüňde özüňe bir zat bilýänmika diýip. Şo men de şu wagt size gürrüň beripdim. Eger aňyrda duýgym, hä men ilahy bilýän, palan bilýän. Hiç bir hak adamyň ýüregine jaýlaşmaly zat däl o. Belki özüňi pesden pes bilmeli, öz bilýän zadyň näme bilýän sen meger? Ha? Hudaý Teala Kuranda we ma utitum minel ilmi illa qalila diýipdir. Külli ynsanyýete aýdypdyr da Hudaý Teala. Pygamberimiziň de şoň içinde Allah Teala ylmynyň ýanynda tamam pygamberleň ylmy hiç zat däl ýani. Ýa pygamberimizden ylymly bilimli adam hiç kim ýok adamlaryň içinden. Wagty Hudaý Teala pygamberleň hakyna hemme adamlaryň hakyna we ma utitum minel ilmi illa qalila diýipdir. Biziň ylymymyz näme bolmaly, heý? Bizçe ylym ýok ki bizde. Bize nagyl. Biz ahurda bar-a. Biz nakl etýäs-dä biz. Nähode tefsir, öýleden men meň işim şi, bu tefsiri gözläp, nälekem, bu tefsiri gözläp, bu tefsiri gözläp, şu aýaty düşünýäň, şundan aýdyp bermeli sen indi. Şony owadandan owadan aýtjak bolsaň, hetmin gerekligi näme? Tefsir gözlemeli. Biziň işimiz näme? Fakat nagla gawl. Ondan görende bizde bir mertebe ýok ahym. Oturyp bir paňkarlar ýaly, görýäň? Biz ahunla şeýle ha. O garaçylar näme bolmasa. Biz ahunla 7 tabaga ulama bar. 7 tabaga ulama bar fukahalardan. 2 güruh, 3 güruh mujtehid. Mujtehid mutlak diýä, mujtehid mukayyet diýä, mujtehid fil mesail diýä. Galanlaryna ashab diýilýär. Ashabu tahrij diýilýär, ashabu terjih diýilýär, ashabu temiz diýilýär, ahyrkyna ashabu hatibil leýl diýilýär. Ahyrkysy biz şoň. Näme diýdigi? Ulamalar iki gije odun gözleýäniň hökmünde diýe. Gije bir adam odun gözlese odun tapmasy kyn bolýar da, terfelek ýap bermeli. Nirde odun maka diýip. Odun görmeýän gijäň içinde. Biz ulamada da eýni odun gözleýän ýaly şu Kuran-çylyk o kitaby gözläp, bu kitaby gözläp, ondan gözläp, mundan gözläp, oňa deň gurup, Biz ulamaly şu bütin türkmen sährada bar, biziň makamymyz elmiýetde biz gije odun gözleýän, o kitapdan bu kitapdan fakat nagyly gawul etmän ejaraň bar. Indi gözüňe dönen bäş-alty aý gürrüňlere gelipdir, açyk durup saňa ahun näde, sen düşünmeýäň diýipdir. Ulakon düşüniň eýesi bolanmyka diýip özüne bilýän. Gaty habardar bolmaly, ýani tekabbur Azazil ra khar kert. Be zindale lanet gireftar kert. Azazil şen iblis da tekabbur edipdir da söylýär. Men men diýipdir. O hem şu adamlar hem helak etýär da. Bir bolýar birine eý bolsaň bolup bersin diýýäň-de ýüregiň ynanyp aýtýaň. Ýüregiň ynanyp aýtýaň da, muň irady ýok. Emma ýok muň bolup bersin diýip özüň ulakan görseň, şo taýda helak bolan günüň ýani. Şeýh Abdullaň gürrüňini men owal aýdyp berdim, Şeýh Abdullah. Bir hudaýlykly adam, pir adam, näçe müň şägirdi bar. Bir ýerik barýarka, hulasa edip aýdaýyn ki, dersiň başyna baraýdy. Ondan şonda ýolda bir närseni mes ýolda hawa, ýolda botperestleri görýär. Botuň daşyna aýlanyp, tawaf edip, ýalbaryp, şonda biraz ýüregine gurur, bunuň da bolup bersin diýip, tekepbür bilen aýdypdyr, bunuň bolup bersin diýip. Fakat şo bir kep bilen Hudaý Taala şondan towfygyny alypdyr. Bärik gelýärler bir suwa, gyz oglanlar suw alyp durlar, Mesihi şeýle göz düşýär-de gyzyň birine. Külen ygtyýar gitdi diýýär. Pygamber Hudaý näme diýýär? Göz el-aýn, göz diýerler sehmun min sehmi şeýtan diýipdir. Şeýtanyň oklaryndan bir ok diýýär şu göz diýerleri. Gözleýän dogry ýüregiňe urýar da. Gözläp dur, külden gidip dur. Şu gözläp dur diýýär. Ýa gyzlary. Onuň ýanynda muritleri bar, zatlary bar. Bular bir belli bir diýanat ugurdan barýan adamlar, ýa şeýh, ýa şeýh, ýa şeýh, gideýin-la, onda siz gidiberiň diýdi. Näme boldy? Onda bir näçe ýüregimden iman göçdi diýdi-da. Hüý iman ýüregimden çykdy diýdi. Nirä gitjegini siz gidiberiň, men şu gyzyň ýanyna barýan diýdi. Oşa gyzyň ýanyna çykaýdy diýdi. O şägirtler gygyryşyp, aglaşyp, bagyryşyp, Nagat adam sikletdir diýip Bagdatda. Näçe müň nefer näçe nefer, näçe müň nefer morşedi ol piri. Näçe adam sikletdir diýip biziň morşedimiz şeýle bolupdyr. Biz näme muny haýar Rabbi Allah diýip. Ta ki barýa, gyzyň yny çyp barýa, o gyzy wagty yzyň gözleýän. Barýa, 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 ama ahyr jeňňeliň içine şeýle barýa, yzyna barýa, öýlerine girýän gyz. Bu da barma gapyny kakýa şeýle. Hawa, sen kim? Onda men falany. Näme işiň bar? Onda men gyzyň gudusyna geldim. Onda sen musulman, biz ýahudi diýip durada. Sen ýahudi bolmasaň biz gyz bermeýäs, men bolýan diýdi. Hop, ýene bir höküm, näme? Men gyzymy aljak bolsam doňuz bakmaly diýdi, bolýar diýdi. Şol Nauzbillah islamdan küllen çykyp näme etýär? Ýan gyzyny kätýär, doňuz bakman durýar. Habar düşür Bagdada indi gyrdym gyrdym. Ha, bir wagt geçýär osam. Şeyh Şebli rahmetullahi aleyh tagy başy näçe alym bolup gaýtýarlar şony görmäne. Bir göreýli näme bar, näme bolup gaýarapdyr. O gelýärler, gelýärler nirde ştada, ştada tapýarlar ony. Elini şeýle eňine şana goýapdyr, esasy elinde Ýaňky bagyň kündesi oty gelip bir salamlaşýarlar, hal-ahwal soraşýarlar. Osam ýagdaý nädire diýipdir maňa. Ýagdaý nädire diýipdir, önce görüp durşuň da diýipdir. Ony sen hafyzy Kuranyň diýipdirler. Kurandan sen ýanynda bir galan zat barmy? Külli Kuran ýatdan çykdy diýipdi. Külli Kuran ýatdan çykdy diýipdi. Fakat birçe bölek Kur'andan meň ýadymda bar. Ve men yuhinillahu fema lehu min mukrim. Her kim Allah Teala zelil etse, oňa hiç bir sylag berjek, sylagly etjek ýok. Aý aý secde edip, sana her secde etmek bolýaňyz da. Ve men yuhinillahu her kim Allah Teala zelil etse, har etse, fema lehu min mukrim. Oňa sylagly sylag ediljek ýok oňa, oňa erziş beriljek ýok. Fakat şu aýat meň ýadymda diýdi. Olam oňa diýipdir, sen hafyz hadissiň. Palança 100 müň hadis bilýän adam, hadisden näme bar ýanyňda? Hemmesi ýadynda çykardy diýdi. Birçe hadis ýadynda. Näme o? Men beddel dinehu ýokdan. Peygamber sallallahu diýipdir, her kim dinini üýtgetse öldürilmeli. Bu külli kanuny jahani da. Şu wagtda Amerikada sen şu wagtda Amerikan hakymyny kabul etýäň, Amerika ters dursaň öldürýärler seni. Yslamda da şeýle, kabul etdim diýýäň soňam ters durýar-da. Men beddele dinehu fel ýoktal. Peygamber sallallahu aýdan mübarek sözüne gelýär. Her kim dinini üýtgetse, mortad bolsa öldürilmeli. Muny öldürmek otdy. Bak, şu hadys meň ýadymda diýdi. Şu Şeyh Şebbi rahmetullahi aleyh Hoşan namazı durýar da, namaz durýar. Soňam secdä gidip uzak doga etdi diýýär. Allah şunu bağışla. Şunu mağfiret ya Rabbi Allah. Şu form şey, Şeyhül Hadisi, Hafız Kur'an şey. Ya Rabbi Allah şunu bağışla. Şo ýalbaryp ýaty, ta ki Şeyh Abdullah gelip şeýle elini arkasyna goýdy diýýär, tur diýdi diýýär. Aýdanyň boldy diýdi. Kur'an jaýyna geldi, hadis jaýyna geldi diýdi. Şonda gitdiler ýa. Oçakdan bizde de näme bar? Men tekabbur olar ýalak, men men diýer ýalak bolýam. O zaman aýtjak bolýanym bundan soň näme bolýar? Habardar bolmaly bolýar. Tekabbur Allah Taala geçmeýär dogrusu bolýar. Allah Taala geçmeýär da. Belki bu nagt umaryň günäli bar da gelip ýa şo bilen. Bu tekabbura baranda bar ahy Hudaý Taala, eger Hudaý Taalaňa erzişiň bolsa iglemejek seni ýapýarlar, iglemejek kakýarlar. Aslan bar ahy türkden bir bolsa enter peleň ýazyp durdy diýem näme. Ugruň çaşyrýar. Habardar bolmaly şoňa. Hop dersimize baraýyn. Dersimiz gelip bitdi 19-njy aýat Sureýe Al Imrandan. Inne'd-dine indallahil islam we mahtelefellezine utul kitabe illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu bagyan beynehum we men yekfur bi ayatillah fe innallaha seri'ul hisab. Sazly terjimesi. Inne'd-dine indallahil islam bişek makbul din, kabul edilen din. Allah Taalanyň ýanynda islam. We mahtelefellezine utul kitab ehli kitap ýehudiler mesihiler ihtilaf etmediler islamyň hakynda meger illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu ylymlar orta gelipde bilenlerinden soram ihtilaf etdiler diýe näme derekli bagýan beýnehum bahylçylyk derekli diýe We men yekfur bi aýatillah her kim kafir bolsa Allah Taalanyň ahkamyna fe innallaha seri'ul hisab bişek Allah Taala çalamjak hesap etgüji diýip aýtýar. Açyklamasyny açyklap bereýin. Inne dine indallahil islam. Bişek makbul din Allah Taalanyň islam. Başga-da dinler bar, ýehudi bar, mesihi bar, budai bar, muhtelif dinler bar. Olar-da öz nowunda bir din. Emma Hudaý Taala gana makbul däl, kabul däl. 85-nji aýat şu sure Al-Imranda Allah Taala näme diýýär? Wa men ýebtagi gaýral islami dina. Her kim islam dininden başga bir dini kabul etse, felen yuqbala min. Hergiz ondan kabul ediljek diýýär. Ýani bir adam musulman bolmany her ne kadar gawlyk etsin, zatlyk etsin hiç oňa ýani Rahim suratynda Allah Taala kabul etjek ýani. Näme kabul etjek ýa? Geçenki jelsede mesaly geçdi. Ýani iki zenana mesal urduk. Iki zenana mesal urduk. Bir zenana bar, adamsynyň hemme hyzmatyny etýär. Ýer içer, geýer, düşer, hemme hyzmat. Diýsem de görkli awadan, kemin goýanak adamsynyň hiç bir hyzmatynda. Ýöne bela nisbet näme etýär? Adamsynyň dostuny gözleýär. Adamsynyň dosty bilen arasy bar. Hyýanat edýär düşegine. Onuň şunça eden işleri, eden gawulyklary bilinen güni hemme ýere dökülýär. Asyl adamsy gaýratly bolsa kabul etmeýär ýani. Kawka berýär-de. Emma obra zenana bar, ol adamsyny kep gürrüň-de bolmaýan ne, o ýan bu ýan kepde gürrüň-de bolýar, kendisine zatlaryň hakynda ihtilaf nezerleri-de bar, ýöne adamsy bilen, ýüregi adamsy bilen, hawa, Hyýanaty ýok ýöne. Otaň özi yslamy kabul etmeklik şforym, towhidi kabul etmeklik şforym. Ki bir adam yslamy kabul edenden soram, o ýan bu ýan günäsi bolýar, hatasy bolýar, ýalňyşy bolýar. Ýöne kalbyn Hudaý bilen ol. Başardyna dogry durjak, günäleri istimrar, dawam de, lehzeýi, ýarym sagatlyk günäler etýär. Oň Hudaý Tagalaň ýanynda makbul adam. Şonda ol toba etdi da. Emma ýok bir adam hemme amallary etýän musulman da ýöne. Eýni şu zenana düşegine hyýanat edende ol eden gawulykdan kabul bolmaýşy ýalak, o da şoparym kabul bolmaýar ýani. Ol käsiniň ýüregi ýalyp barýar. In hem adam onda cehennemi bolmaly näme? Biz näme diýen näme? Men biz etdik bunu näme? Islamyň şu dawaty kime ýetigsiz? Nirek barygsyz? Has ekinde bu guşile mobaýly orta gelip bilýän. Özleri kabul etmeýärler. Ýöne bir zat bar, ýöne farky, bir fark bar-da. Bizi Allah Teala fazlyny salypdyr. Olar Allah Teala adlyny salypdyr-da. Biz Allah Teala fazlyny musulman dünýä gelipdiris. Musulman çagasy azan, mesjit, Kuran. Bize meh diýip beripdirler. Olara tap diýip beripdirler ýöne. Olar tapmalylar, bize meh diýip beripdirler. Ýöne öze kafir bolup öleniň gawy, munafyk bolup ölenden. Ýehudi bolup öleniň, mesihi bolup öleniň, mejusi bolup öleniň, butperest bolup öleniň bemeratip gawrak adyň musulman bolup munafyk bolup ölseň. Şol munafyklygyň dereji jehennemde iňki etekde. Innel munafikine fid-derkil esfeli minen-nar. Cehennemiň iňki eteginde kim bar? Şu cehennem munafyklar bar. Kim? Häki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýenler bar. Yslam ora ýaşamany Dünýeden imansyz gidipdirler, şolaň jaýy ýehudiden etekde. Näme diýip çün Hudaý Tagala Mehdi beripdir-da, gadyry bilmäpdirler, bilýäň. Bu tarapdan fazyl göňde ki Hudaý Tagala Mehdi beripdir. Emma şu Mehdi berlen gadyry bilmeseň, o tada azap bar, hem ýehudilerden de güýçli ýani. O zaman şu taýdan makbul din inne-dine indallahil islam bişek makbul din Allah Taala'nın yanında İslam yani. Hudaý Tagalaň gaýgysyna däl. Hudaý Tagala näme mülkünde kemeljek bolupdyrmy näme? Galyban sure-i Kasasyň ahyrky aýaty. Allah Taala näme diýýär onda? Kul aýt eý Muhammed, eý Muhammed Mustafa ummatyňa, Ma ýa'bau bikum Rabbi, meniň Rabbym Allahym siziň gaýgyňyzda däl. Kul eý aýt eý Muhammed Mustafa, Ma ýa'bau bikum Rabbi, meniň Rabbym Allah siz bendeleň gaýgysynda däl. Haçan? Laula duaukum, ta zamany ki siziň ybadatyňyz bolmasa, etatyňyz bolmasa, Hudaýda gaýgysy ýok bizden ýani. Özleriň öýdekam berlen nygmatda ulakan zat. Sen indi şu meh diýip durka almajak bolsaň, Hazreti Lut aleyhissalatu vesselamyň Sedum diýen ulakan bir üç tane şäheri barmyşdyk. Sedum şoň orta paýtagty diýen ýalak. Oňam Allah Taala şudak azap inderýär. Ýolda perişdeler gelýärler azapdan çyryp. Ýolda perişdeler Ibrahim aleyhisselamyň ýanyna gelýärler. Oň şeýle-şeýle, näme üçin geldik, oň şeýle-şeýle, ol oglan berjek diýip, Hazreti Sarak aýtýarlar, hoş bolýarlar. Başga näme? Kale fema hatbukum eýýuhal mursalun. Näme üçin? Hakyky işiň näme üçin? Kalu inna ursilna ila kawmin mujrimin. Şeýle kafir gowma şondan üçin maňa iberdik. Linursila aleyhim hijaratan min tin. Depelerinden palçykdan daş agdyrjak diýip. Musawwameten inde rabbike lil musrifin. Fe ahrajna men kana fiha minel mu'minin. Oň şonda Ibrahim aleyhisselam şolar aýdyşýar. Heniz äkelmesiňiz bolmaýar. Heniz sabr edeňizde bolmaýarmy? Heniz bir muhlet beriň. Küllen agdarmana gelýär dandy. Ibrahim aleyhisselamda adamyň Allah'tan adamdan habar bar. Howf düşýär. Heniz ijaza berseňiz. Ya Ibrahim a'rid an hada diýdi diýdi. Bu gürrüň goý diýipdirler. Haýyş temennaň indi peýdasy ýok. Innehu kad jaa emru rabbik. Rabbyň Allaň hokmy geligli. We innehum atihim azabun gaýru merdud. Yzyna öwürmejek azap geligli diýipdi. Şeýlemi hawa? Onda diýdi diýe 50 nefer şol 3 däne uly konşar ol nagad obaly bar zatly bar olardan başga. 50 nefer imanly erkek zenana bolsa azap getirjekmi? Getirjek-ä diýdi. 50 ýokmy? 50 ýok diýipdir. 40 nefer bolsa näme? 40 nefer imanly adamda bolsa her erkekden getirjekkä azap diýipdirler perişdeler. Ybraýym aleyhisselam 30 ne? 30 da ýok diýipdirler. 20 ne? 20 da ýok diýipdirler. 10, 10 da ýok diýipdirler. Näçe adam onda imanly? Ha 3 adam. Lut pygamberiň özi, iki däne gyzy, heleý-de kafir. Şo ulakan şäherden 3 nefer Allah Taalanyň emrine Lut aleyhissalama şeýle aldy çyk diýerler. Galany şo dursun-a, Hezreti Jebril aleyhisselam şo ol-okan ýaýlagy gögüňe göterýärler, gögüňe, gögüňe, itler uwluşyp, mal-gara çygyryşyp, heý-waý-da, heý-waý, ho, gögüňe äkidip, Hudaý Tagalaň emrine dogry düňderip goýupdyrlar ýeriň üstüne. Etek bilýäňmi? Tym-tykyl ýaly. Şuparyň Hudaý Tagalaň azaby güýçli. Aýtjak bolýanym, ýagny Allah Taala beripdi, kabul etmeseň Allah Taala gahry gazaby gaty güýçli ýagny. Wallahu azizun zuntiqam. Allah intigam alýar. Dogry Erhamur Rahimin. Hetden geçseň bar ahim, Hudaý intigam alýar adam. Olam şu suratynda İslam we İslamyň manasy näme? Inne dine indallahi islam. Makbul din Allah Taala İslam diýdi. İslamyň manasy ýagny boýun almaklyk, boýun goýmaklyk. Gadym türkmen bir ýaňky ady näme etdiň? Fykhy Keýdani. Şoň mukaddymasynda musulman diýip kime diýerler? Musulman diýip Allah Tagalaň tarapyndan Jebreýil aleyhisselamyň aralyga düşüp Muhammed Mustafa aleyhisselam getiren kitaba ynanyp boýun alan adam musulman diýerler diýýär. Ynanmaly, boýun almaly. Ýöne ynanyp boýun almagyňdan soňra peýdasy ýok ýani. Haklygyny bilip boýun almasaň peýdasy ýok ýani. Onsa sahabe tefsiri Kabuli Ştada näçe zat aýtýar-da ki, nagt adamlar bar, bendeler bar diýýär-de. Kesani ki Huda Rabbi ferzende nawase mensub izadan. Huda talak ýaman-ýaman teleke zatlardan süt berýärler diýýär. O zamanda başga borum, bu zamanda başga borum ýani. Allah tebarek we taala hakynda haýsy bir teleke zada nisbet bermeklik. Öňräşde bir ahumyza iş berdi, Huda talak diktator diýip. Baba, diktator diýenleri bir hökümeti zoruna, zulmuna basyp alany diýerli. Hudaý Taala diktator diýmeli. Ýok, ha, şony ýorup halasy bile hawa diýip başarmadyk ýani. Allah tebarek we taalaň hakynda Allah taala owadan atlar bilen tutmaly. Hudaý taala şo doňuzlarda ýaradan şo, itlerde ýaradan şo. Oturyp doga edende, eý doňuzlaň Hudaýy diýilmeýär Hudaý taala. Hudaý taala owadan atlar bilen tutmaly. Şoparym, şol adam ilki şeýtýärdi diýipdir-de. Guşa henzir mi horan diýýär. Doňuzyň etini iýerdi diýýär. Fark etmeýär, şol musulmana aragy çykyp ketýär. Halal haram saýgaranak. Ýa koştene enbiýa we gatla urýan emir emra adimi fendaran. Hudaýlykly adamlaryň öldürmeklik, zat etmeklik olara atdy. Dil ýetirmeklik olara atdy. Beraýy zewaly dini hak mikuşen diýýär. Hak ýol ady musulman, hak ýol şoň öňüne geçmeklikden üçin aladasy bar diýipdir-de. Pygamber ki pygamber şo kadar Allah da şoňa dereje beripdir. Aý el çeksen aý sünnet sünnet diýip diýä, pygamberiň getiren ýoluny inkar etýärler diýip. Ýa betemeshur negam ýökenen, pygamberiň sünnetlerini masgara suratynda gözleýärler diýip. Ýa şoňa meňzeş dagdyr, bagdyr, ýene bir zatlar sežde etýärler diýýär. Biziň türkmenlerimiň ha bagyň daşyna aýlanyp berelimi ýöne. Pire gaç diýýärler bilýäň. Ha, pire gaç, pir bagyň daşyna aýlanyp kesip berdi. Özi men musulman diýýär. Ýa ol danşmansa gitsem bar, danşmansa men gözüm bilen gördüm. Daşyndan gabryndan tawaf edip beren gördüm ýani. Adam musulman ýöne. Hawaý nefsre meýar halal haram garar bilen. Nefsiniň haly anlaýar-da. Nefsi näme diýse şony etýär diýýär. Şerigat näme diýse onuň işi ýok diýýär. Dermiýany in merdum ki şaýsa anas ki hyşanna, hyşanna musulman. Şul adamlar ki ýaňy aýtdyk diýip, şular men musulman diýmeklik. Biz Ibrahim pygamber dinine ýene düşýär diýmek, Alla aýady billah Hudaý saklasyn diýipdir-de ýani. Bu näme musulmançylyk bilýän? Indi bu dünýede adam musulman, o dünýede sen adam musulman bolmaýar ýani. O da rivayet getirýär. Nebi Aleyhisselam şol Mesihileriň hakynda, o Mesihile geldi diýip gürrüň berdi mi? On Peygamber Aleyhisselam olara eslimu musulman boluň diýýär da. Olar näme diýýär? Kad eslemna qablak diýipdirler. Sen näme üçin biz musulman bolduk diýipdirler olar. Öyle iddia gerek galsa özleri musulman diýýärler da. Peygamber Aleyhisselam näme diýip, Kedeptum diýipdir, ağlaýaň diýipdir. Hawa. Keyfe yesihu islamukum diýip. Siz näme musulmansyňyz dogry bolmaly diýipdir. Hany gezim entum tutbitun lillahi weleden. Hudaýdan ogly bar diýip dursuňyz diýipdir. Ve ta'budun salib. Salibe ibadet edýärsiňiz. Ve ta'kulun al-khinzir haram iýersiňiz diýipdir. Bu näme musulmançylyk diýipdir da bilýäňmi? Düýn biri peýam berdi bilýäňmi? Ahun aga meň aýalym gitdi. Iki däne çagajygy bilen gitdi. Şoňa bir doga tumar bir zat ýokmy diýe. Men bir ýol, o maňa şu doga tumar ýerýän ahumyka diýipdir da. Men doga tumar diýen belki dogamyka diýdim, olam ýok. Jadu müşrik aýtýan zat. O sen gürrüň näme, muşkuluň näme diýdim men muňa. Aý men şo ol birin gawurýadym diýdi, şo gawurýany maňa gelmejek boldy diýdi. Başga bir jadu berýän, o tad oňa ahun ýa walla aňyrsyn nämeni bilemok. Başga bir jadu berýän ady ahun diýe, maňa diýe şo aýaly jadu edip berdi, men aldym diýe. Jadu bilen başga birini alypdyr. O da diýe kep gürrüň bir zat diýe bir ýamanlyk edip aýalyma aýdypdyr. Aýalym muny düşünipdir, hawa sen meni zorlap alypdyrsyň diýip diýe küllen urşup dawalaşyp diýe iki däne oglum bolsa çykyp gitdi diýe. Maňa bir ýol tap diýe indi. Ke men şu aýaly öwrüp getireýin diýe. Men de diýdim sen şu eden işiňe sen kafir bolup dursun diýdim. Sen bir musulman jadu etseň adam kafir bolýar. Sen dedim toba et dedim, imanyňa öwrül, imany öwretdim, istigfary öwretdim. Sen toba et, Hudaý talak dolan dedim. Oň hakynda soňam gel ahun aga falança la ilahe illallah aýtdym, falança Muhammed Resulullah aýtdym. Namazymda başladym ahun aga falan etdim. Indi men näme diýin, näme diýin ýok, oň hakynda doga et dedim. Ona sen o zorlap atdyň dedim. Ya Allah günäme geç, ony aýtdym ahun aga diýip. Ya Allah şoňa haýyr bolsa nesip et, şer de bolsa saw ya Allah diýip, ýüregim saw içenden doga et dedim. Şeý diýip doga et diýdim-de. Onu diýdim, bolsa bolar, bolmasa git diýdim musulmançylykda täzeden öýlen diýdim-de. Hiç yok bolýan keýfe yesihu islamukum ne yaparım sen musulman. O Hudaý Taala'ň Pygamber Aleyhisselam'ın özi inçeme lanet eden erkek heleýleri bar. O sen şo pygamberiň lanatyna girseň, sen şo günä bilen ýaşasaň, musulmançylyk nirde bolmaly ahim? Şoň hakynda habardar bolmaly. Hop, inne dine indallahi islam. Bu gürrüň geçdi. Ve mahtelefellezine utul kitabe ihtilaf etmediler ehli kitap. Yahudiler, Mesihiler İslamyň hakynda illa meger min ba'di ma ja'ahumul ilm ylym orta gelenden soňra diýe. Şolara ylym barmyşdyk. Pygamber Aleyhisselam dünýä gelmeýärkä, dünýä gelenden soňra eýni ady bilen hemme zady tanýarlar. Min ba'di ma ja'ahumul ilm diýýär Hudaý. Ýani ylym gelip-de hakky bilip etdiler diýýär. Näme üçin bagýan beýnehum bahylçylyk derekli diýýär. Bahylçylyk derekli şola dinden çykypdyrlar. Bilmeýän duranak. Türkmen bir zat bolsa doňuz ýaly bilýär diýýär. Onuň üçin sorag bar, bu sorag orta dersde geçdi ki O-da yhtylafy kim oklady? Şu dini yhtylafda. Dini yhtylafy Hudaý pygamber diýip beren arasynda kim oklady? Näme üçin oklady? Başla. Soragyny dogurlaýyn. Yhtylafy diniň hakynda kim oklady? Haçan oklady? Näme üçin oklady? Üç tane sorag. Ine kim 213-nji aýat Sure Bakarada şu üç soragyň jogaby Allah Taala beripdir. Wa mahtalafa fihi illa allazina utuhu diýipdir. Diniň hakynda yhtilaf etmediler, meger olar iki ylym berildi diýe. Peygamber ulamalar yhtilaf edipdirler. Ulamalar bilmändigim ýok. Min ba'di ma ja'ahumul beýinat. Ylym bilip etdiler diýe ýani. Yhtilaf kim okady? Ulamalar okadylar diýe. Nahak ulamalar. Haçan okadylar? Bilip okadylar diýe. Näme üçin okadylar? Bagýan beýnem bakyçylyk gerekli diýe Hudaý. Düşündip bilenmi? Yhtilafy kim okady? Ha? Haçan oklady? Näme üçin oklady? Yhtilafy nahak ulamalar oklapdyrlar. Hakykat hakykaty bilenden soňra oklapdyrlar. We bakyçylyk derekli oklapdyrlar şular. Ýani bir düşünsizlik urdy diýýär-de. Ştada sam tefsir kabul näme diýýär? We ine ihtilaf be jankaý huni muntahi gerdidi. Şu bilip hakykaty aýtmany öz mal menalyndan çirim nagadar gan dökülür şu ýolda diýýär. Umuman mebni be jehl nadanesigi budy. Bilip bilmän edilen zat däl diýýär umuman. Ekser ez hubbi jahu muhabbeti simizer bi bugu peýweste diýýär. Şu magam, mensep, riýasat dünýäni gazanjak bolup, şu yhtilaf oklanyp dur diýýär, bilýäňmi? Her ýerde yhtilaf bolsa, eger iki tarapyň niýeti dogry bolsa, yzyndan açykçylyk gelýär-de, şonuň onda niýeti dogry, muň da niýeti dogry. Emma niýeti dogry däl ýerde yhtilaf döretýän adamlar ola hiç otda ýaraşmaýar, bilýärsiň. Oň şu taýdan näle kem ştada Kuranda, o da sorag da bar-da, ki şu yhtilaf näme üçin orta çykypdyr bilýäň? Allah Taala zordan saljak bolsa, hemmesi musulmançylyk bolsa başarýar. Walaw şa'a rabbuka la amana men fil ardi kulluhum jemi'a. Eger sen Rabbiň Allah eger gudratly salsa, hemme kişi Hudaýdan musulmançylyk bolsa başarýar. Ýürekde şol indi. Walakin wala yazaluna muhtalifin. Ihtilaf bolar durur diýär Hudaý Taala. We lidalika halakam. Allah Taala ihtilaf bolmadan üçin men ýaratdym diýär. Ihtiýar beripdir, ýa bilip ihtilaf oklaýarlar bar. Näme üçin ihtilaf bolýar? Imtihan başlady. Şunuň üçin imtihan bolýar. Kuranda em hasibtum diýip üç ýerde men gördüm şuny. Siz güman etýäňiz şeýle bolarmyka diýip diýär. Ikisi jahatdan soram gelipdir. Jahatda diýen malyňdan, janyňdan hemme zadyňdan geçip gitmeli. O bir ýok, şu aýny şu Ulamalaryň yhtilafyndan soram, Em hasibtum en tedhulul jenne? Siz güman etýäňiz jennete girermika diýip, kynçylyk çekmän diýe. Yhtilafda-da kän kynçylyk bar, meýdan jennetde-de kän kynçylyk bar. Şuny aýtjak bolýar Allah tebarek we taala ki jennete girmeklik kepsiz gürrüňsiz däl ýani. Çe jeň bolsun, çe jeň bolmasyn. Jeňde-de şeýle, jeňde däl musulmançylykda-da şu yhtilafatlaryň içinde näme bar? Adamzadyň saýlanmaklygy bar ýani. Hop. Ýamaçada aýat terjime edip bereýin. Inne-dine indallahil islam bişek makbul din Allah Taalanyň ýanynda islam we mahtalafa ihtilaf etmediler ellezine ol adamlar eke utul kitap şolara kitap berildi islamyň hakynda illa meger min ba'di ma ja'ahumul ilm şolara ylym gelenden soňra bagyan beynehum bahylçylyk derekli Allah Taala We men yekfur bi ayatillah her kim kafir bolsa Allah Taalanyň ahkamatlaryna fe innallaha seri'ul hisab bişek Allah Taala çalanja hesap etýär diýär. Çalanja hesap etguji. İlk aýata baraýly. 20-nji aýat. Fe in hajjuke fekul eslemtu wejhiye lillahi we men ittebe'an we kul lillezine utul kitabe vel ummiyine eslemtum fe in eslemu fekad ihtedev We in tewellaw fe innema aleykel belag wallahu basirun bil ibad. 20-nji aýat sure Al Imrandan. Terjimeni aýdyp bereýin. Fe in hajjuke Muhammed Mustafa eger sen bilen wursalar, jedelleşseler, fekul şolara aýt, eslemtu wejhiye lillah. Men öz wujudymy Allaha teslim etdim. We men ittebe'an maňa taby bolanlar duşmarym, olar-da wujudlaryny teslim edigili. We kul aýt lillezine utul kitab şol ýehudi mesihilere ki şolara kitap berildi şolara aýt wel ummiýin ol bisawat ýaňky araplara da aýt e eslemtum aý musulman bolduňyzmy Yslamy kabul etdiňizmi diýip şolara aýt diýe fe in eslemu eger musulman bolsalar fekad ihtedew fekad ihtedew gatdan olar hidaýat tapdylar emma we in tewellew eger ýüz öwürseler kabul edenaklar Fe innema aleykel belag bişek saňa däl eý Muhammed Mustafa meger aça-aça aýtmaklyk Wallahu basirun bil ibad Allah Taala öz bendelerini görüp dur diýýär. Açyklamasyna baraýly. Fe in hajjuka eý Muhammed Mustafa eger sen bilen jedelleşseler. Indi o-da Hudaý aça-aça aýtdy da indi. Ýamaşada bular näme etýärler? Jedel etýärler. Jedel edip duran adamyň jogaby näme? Fekul eslemtu wejhiye lillah. Biz Hudaýa görä, biz pygamberimize görä diýip aýtmaly diýip öwretýär Hudaý Taala. Şu wagt jamada bada her form getiren adam at dakýar, bir zat aýtýar. Gürrüň etýän kabul edenak. Sen nädip gelipýän, nädip gelipýän gürrüň ýok. O da bize musulman, ehli sünnet, biz şeriata görä. Dawamyz ýok siz bilen. Zorumyz ýok size. Şeýle, fe in hajjuke dogry pygamberimiz aýdylypdyr. Maňa saňa da şu gün şeýle diýanet ýurda, bir hemen dawalaşýar da. Haky kabul etmeýän ugurda. Şoňa näme diýýär? Aslam tawajjihe lillah. Men şeriata görä boljak. Mundan başga meň maksadym ýok diýip aýtmaly. Hop, ondan soň hem näme? Fe in hajjuke Muhammed Mustafa eger sen meni ursala, fekul aýt şolara, aslam tawajjihe lillah. Men teslim etdim wejh diýip şu ýüze diýerler. Wejh diýip ýüze diýeli. Men eslemtu teslim etdim ýüzümi Allaha. Ýani el aýak teslim bolmaly däl, ýok menzur o däl. Belki ýüz iň şerif zat men saňa garşy bakygly. Sen näme diýseň şeýle diýmeýäňmi näme bäri türkmençilikde? Şo mana men saňa garşy bakygly menzur näme? Sen näme diýseň şo diýip aýtdygy. Bu tada-da eslemtu wejhiye lillah men ýüzümi Allaha teslim etdim, ýani wujudymy Allah Tagala teslim etdim diýip aýtdygy. Amma Allah Taala hakynda Kuranda gelýär-de özi. Molana Muhammed Omar Sabai rahmetullah aleyh näme diýýär? Kuranda da wejh gelýär Allah Taala wejhullah gelýär. Fa inema tuwallu fa themma wejhullah. Nirek duransaň Allah Taala ýüzi şeýle diýýär-de. Ýüzden menzur näme? Zat diýýär. Düşünip bilýärmi? Dünýäniň biri soraýar, Hudaý Taala nirde diýip, ýa gaýry mukallidleň zatlaryny gulak asypdyr, mezhep gerekýär diýip bererler. Hudaý Taala nirde diýip aýdylsa näme diýmeli diýýär-de. Ol arşyň üstünde diýen oguz bile. Hudaý Taala biz bar diýip aýtýar diýdi. Hudaý Taala nirdelik ýok. Nirdelik kimiň sypaty? Mahlugyň sypaty. Düşünip bilýärmi? Şu dünýä, älem jahanda hiç bir mahluk ýok, şoň mekany bar. Hiç bir mahluk ýok, şoň mekany bar. Nirdelik bar, hawa bolsun, bilýärmi? Aý bolsun, ýyl bolsun, ýyldyz bolsun, gün bolsun, ýeriň ýüzünde aslynda şu mahlugatlaryň hemmesiniň içinde nirde öz mekany bar, öz has mekany bar ýöne. Allah tebarek we taala mekandan pak. Allah taala biz barlygyna ynanýas. Allah taala näjirelik ýok ýani. Onam onuň şonuň bir bilen gürleş olamda, o nauz billah ola indi Hudaý taalaň başyna aýdar ýaly Hudaý taalaň eli bar, biz näjireligini bilemzok diýýär da. Men hiç tefsir sen nirden tapdyň diýdim. Onu Kur'an'da Allah Taala özi Yedullah diýipdir diýýär da. Allah'ın eli diýipdir diýýär. Hop, başla. Hom diýýär, Hudaý Taala öz Kur'anda öz ýet diýip durka, el diýip durka, sen näme Hudaý Taala eli ýok diýip aýtýaň diýýär. Ha. Men de diýdim, Kur'an Magtymguly şahyryň kitaby diýýär, sen özünden tutup tefsir eder ýalak diýdim. Ymam Azam rahmetullahi aleyh Fıkh Ekber diýen şu arkamda duran kitap näme diýýär? Fe inne lehu yedun Allah Taala'nın eli bar diýýär. We wechun ýüzi bar diýýär. We nefsun nefsi bar diýýär. Hom şola näme? Şu elmi diýýär. Ýok, we hum sifatun bila keyf diýýär. Syfat ola diýýär. Syfat diýerler näme o de? Gaharlanmaklyk, bilimli bolmaklyk, gülmeklik, berimli bolmaklyk, aglamaklyk. Hudaý hakyna aglamak ýok. Gülmeklik. Şular syfat diýildi. Düşündip bilýän? Bir men, namam Allahym men zatym şu. Syfatym näme görmek? Syfatym näme eşitmek? Syfatym näme ýykamak? Syfatym näme ketlemek? Syfatym näme doýmak? Hudaý Taalanyň hakynda wagty şu Ymam Azam Rahmetullah näme diýýär? Allah'tan eli bar, ýüzi bar, nefsi bar. O şola el aýak biz näpornyň bilýäs, bilmeýäs diýmeýärdir. Näme diýipdir? Syfatun diýýär. Ene alim bir syfat dämi? Kerim bir syfat dämi? Şu ýetdi bir syfat şo diýýär. Wejde bir syfat şo diýýär. Düşündirip bilenmi? Bula jidid tefsir ediyor şunu bilýärmi? Gaty ýalňyş ýani. Hom du kime beni sen şunu nirden aýtýaň diýende oňa hiç ýerden ýok. Buna bolsa selefi diýip aýtýaň. Imam Azam diýdim, selefiň başy diýdim. Ýa bula şey diýipdir diýdim. Ondan şu taýdan ştada şi faqul aslamtu wejhiye lillah men wujudymy Allaha teslim etdim diýip aýtdyň. Başga kim? We men ittebagan. Her kim ki meni peýrewi etdi diýip Pygamber Aleyhisselam. Ýani hemşere ki Pygamber Aleyhisselam kulli zendigisini Allah Taala ihtiýaryna goýupdyr. Näme diýse şo diýipdir. Bizem şu gün we men ittebagan maňa taby bolanda-da şu forum Hudaýa öz teslim etmeli diýe, bizem şo jüre bolmaly. Şerigatda farz, wajyp, sünnet muakkede, ol zat ki hetmin etmeli, şolaň hakynda hiç bir garşy durmaklyk gerek ýa. Mustahap etseňe-de amal etmeseň etmeli. Elbetde mustahap da etseňe-de amal etmeseň etmeli diýip gawşak tutmaly zat däl. Mustahabat bilen gaty Hudaý Tagala ýakynlasaň bolýar ýani. Ondan soňra wekul aýt eý pygamber, lillezine utul kitab. Olar ki kitap berildi, wal ummiyin. O nahan ummi diýeni, ýani okyp bilenak diýip aýtdy. Kim olar müşrikler? Olaryň arasynda sawatly adam küllen başdan ýa sananlaryna 17 nefer bolupdyr. Pygamber Hudaý sen pygamber bolup geleni bar. Şolaryň arasynda ýazyp bilýän adam beter az bisikýän. Olar şeýle olar ummi diýilipdir-de, okyman bilen aklar. Şolara aýt, "Eslemtum" siz musulman bolýaňyzmy? Musulman bolýaňmy ýa bolaňzakmy? Fe in eslemu, musulman bolsaňyz, hop, kim zerer çekjek? Hudaý Teala Kuranda bir aýatynda aýdýar-da, "Ve maza aleyhim" Näme zerer bar şolara diýýär. Law amanu billahi wal ýewmil ahir. Allah bilen kyýamata ynansa, siz näme zerer çekjek diýen gürrüňde. Hop, olar adam bir kanun bilen ýaşamaly sen şu dünýede. Her kim adam çäräň ýasa ýaşap ýa. Indi ýatmaly, turmaly, iýmeli, içmeli, geýmeli, toý etmeli, ýas tutmaly, mamla etmeli, bir zat etmeli. Sen bir bir düzgün bilen ýaşamaly sen. Hop, yslamdan o zat näme bar? Şundan gowy arassaçylyk barmy? Ferezen o dünýe ýok diýip bir adam aýtsa, şu arassalyk gerek, seň namysyň da gaýym şunda. Hijap buýrupdyrlar, köp kimden çürim? Öz namysyň da. Şony goraýar. Mährem namährem diýipdir, goraýar. Kim goraýar? Özüň kim goraýar da? Arada bir çadyrly heleýiň bir gürrüňini okydym. Ýazypdyr, owadan ýazypdyrlar. Çadyrly zenana barýar. Hijaply, ildeskeş, ýüz-gözi örtügli, amma aňyrdan bärdäki bilanysbet daram diýlen gepi heýle men munda bolup berşini ommol diýipdir ha. Onuň dilini başga bir bidek bolýar da. Hem o dolan ahym näme diýen diýipdir. Bu diýip bilen zadyň näme diýipdir. Nagadyr özüň zähmet oklaýan diýipdir. O zenan dolan ahym sen öne köwşüni geýýän diýipdir. Köwşüň içinde aýak zähmetde. Derleýä, porsuýa. Köwşüni çykarýaňmy? Çykarmaýaň. Näme üçin? Köwşüni çykarsaň ýörüp boljakmy näme? Çünki aňyrda ulakan zerer bar. Köwşüň gysanda, köwşüň içinde aýagyň derlände, köwşüň içinde aýagyň porsuýanda, köwşüň içinde aýagyň daryň diýlen bolýan jydaýarsyň. Näme üçin indi zerer bar? Yslam da şony aýtýarlar. Şo saňa sakgal goýdy yslam. Näme üçin? Öz peýdaň. Sen şuny syýrsaň saňa zerer bar. Hop sen şo namährem gözleme diýýär şerigat. Gözleseň özüňe zerer bar. Şu jismiňe ha, o dünýeden başga. Mährem namährem helele şu otursa, ol otursa diýilla. Hop garşy-garşy otursaň, sen ýüregiňe dört pesap düşýär. Bajan hele bilen bir otursaň, her aýal doganyň bir owadanlygy bar. Fark etýär. Sen hotgal görsese bolýarsyň da. Sen etegiňdäki zat ýa-da. Moçak bolýanym şu kynçylyklar çekilýär. Nämeden çürim? Gorylmadan çürim da. Yani korona gelende näce boldular? Bu göze görünmeýän bir zat bar, şondan gorkup başa gaýlap. Biz helele ýüzüni örtmeli diýdik, gaýtam erkekler ýüzüni örtdüler. Biz helele deske çekmeli diýen, indi erkekler geýmän durdular. Biz o tonto diýerler, indi gaýtam bular erkekler geýip berdi. Näme boldy? Bolan zat ýok, pikirler üýtgedi. Hä bir zerer berýän zat bar. Hoş şu zerer berýän zat Yslama görä bolmasaň sen şu dünýede-de seň zereriň bar-a. Şu dünýede şu bilen bolmasaň namysyň gorymak kyn, abraýyň gorymak kyn, gyzyňy yslah etmek kyn. Şu bilen bolmasaň, oňa aýtjak bolýanym, Ýagny musulmançylykda şeýle bir peýda bar. Hop, dersiň yzyna baraýlyň. Fe in eslemu, eger musulman bolsaňyz, näme bolýar? Fakad ihtedew, gat'an siz ýol tapan adamlar diýýär. In tewellew ýüz öwürdiňde kim zerer çekýär? Fe innema aleýkel belag, eý Muhammed Mustafa seň boýnuňa aýtmaklyk, wallahu basirun bil ibad. Allah Teala görüp dur bendelerini. Tefsirinde gelýär, görüp dur mezmur näme? Kim çyndan iman getiripdir? Kim ýalandan iman getiripdir? Hudaý hemmesiniň ýörenden habary bar. Ýa başdan terjime edip bereyim başdan. Fe in hajjuke ey Muhammed Mustafa eger sen bilen vursalar, husumet etseler, fekul aýt şolara eslemtu wejhiye lillah men öz wujudumy Allaha teslim etdim we men ittebe'an ulike maňa taby boldy. Her kim ki meňe yzyma düşse diýip aýtdygy. Ve kul lillezine utul kitab aýt olardan ýaňa ki utul kitab şolardan ýaňa kitap berildi ýehudi mesihilere aýt vel ummiyin nahana sawatsyzlara da aýt a eslemtum aýa yslam getirdiňizmi musulman bolýaňyzmy diýip şolardan sora fe in eslemu eger musulman bolsalar fekad ihtedew gat'an olar hidaýat tapdylar we in tewellew eger ýüz öwürseler fe innema aleýkel belag eý Muhammed Mustafa seň boýnuňa fakat aýtmaklyk Wallahu basirun bil ibad. Allah Taala öz bendelerini hem görüp dur diýdi. Kim çyndan iman getiripdir, çyn ýalandan. Näçe dakika görmek durumda? Tüweleme. Derrew çykan töken ýaşaň. Sizde de şeýlemi şey? Derrew çykan. Ýapýan da başladyk töken. Näme ömür ters durdy? Ha, men mutala etip goýdum, aýşa zatdan bardy. Hop, inşallah netijede ha goýaly galandy. Allah ta kabul etsin inşallah. Hemmete dedim bolýan 5 ýyllyk dünýe da. Ulasa. Amal edip umydwar bolmaly. Amal etmän umydwar bolmaklyk akylly adamyň işi däl. Külli zindigimizde ýani yslama görä ýaşamaklyk biziň nahaýat aladamyz şoňsuna bolmaly. Her wagtda daran direnlik bolupdyr, agzalalyk bolupdyr. Bu zat bolupdyr hemişe barmyşdyk bular. Ymam Azam rahmetullahi aleyh hem mezhep başyň zyndanynda öldi. Kimiň elinde? Musulmanyň elinde. Şol zyndan salypdylar, öz zyndan seni salan akla. Ya, bu zatlar bar zat hemişe. Bu zatlar tökenmeýär. Allah tebarek we taala şu Adam atany Kul nehbitu minha jemi'a baryň indi iniň ýere garşy diýýär da. Adam ata Havva enemiz iblise gapdaldan ba'dukum li ba'din adu. Ba'dyňyz ba'dyňyz duşman diýipdir. Duşmançylyk bar hemişe. Bilýäňmi? Duşmançylyk bar. Kim sabyr etýär? Kim sabyr etmeýär? Gürrüň şu zatlaryň üstünde. Allahdan soň soňra iman etsin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.